Assalamu alaykum izleyijiler, mehriban vatandaşlar. Türkmen Portal web-saytymyzyň hormatly tomuşçylary. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne, owadan diýarymyzyň iň bir gözel künjeklerini, paýtagtymyz Aşgabatyň Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň mukamlary köşkünde, Türkmenistanyň medeniýet ministrliginiň gurnamagyna, bu günde ýaşlaryň simfonik orkestriniň şeýlekan birleşen çağlar korunyň we ýurdumyzyň dörli welaýatlaryndan dörli künjeklerinden gelen ýaşazyk ýyllarlaryň konserti geçirildi. Çünki bugün günü 1-nji iýun çağlar gorumagyň halkara günü münasibetli mehman adamlar dünýäniň islenlik ýerlerinde bolşýaly biziň Türkmenistan watandaşlaryna şo boýunça uly işler durmuşa geçirilýär. Bugün günü konsertim şonuň aýdyň mysallar. Gelin gejede adamlar ählisine öz gözümiz bilen seredeliň Türkmen Portal web-saytynda bu konsertde gaýbana tomaş etmäge çağırýar. Mehman adamlar, biz bu konsertdan söhbetleşýär, halja gelenmiz bilen guruldaşlygymyz dowam edýär. Häzirki wagtda biziň gelenmiz Baýdagymyz Aşgabatda Lebap welaýatynyň gelip gatnaşýarlar, öz sungatlaryny, mümkinçiliklerini bu gününe görkezýärler. Gelin olar bilen ýakyndan tanış bolalyň. Siz özüňiz bilen tanış edäňiz mümkin bolsa. Men Lebap welaýatynyň Çağlar Sungat Mekdebiniň 6-njy synp okuwçysy Nazar Reýmow. Nazar, siz? Men Lebap welaýatynyň Däne Wetranyň 45-nji orta mekdebiniň okuwçysy Jumaly we Cennet. Doğru. Indi bugün günü siz konsertde geldiňiz. Konsertde näme aýdym bilen çykyş edýär? Men Derýa Bayram Hudaý Nazarowyň Derýa aýdym bilen çykyş edýär. Derýa. Siz? Men Türkmenistan aýdymda çykyş edýär. Men ähli deň dostlarymy çağlary goramagyň güni bilen tüýs ýüregimden gutlaýaryn. Bize şeýle mümkinçilikleri döredip berýän gahrman we mehriban arka dağymyda, arka dağly serdarymyza köp sag bolsun aýdýaryn. Goý olaryň jany sag, ömrü uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklara beslensin. Arka dağly güllerini ýeni, beýikdir merteben, mähri